Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mehriban arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna, türkmen halkymyzyň dünýä döwletlerini döretmegi, şeýle döwletleriň ortağa çykaran beýik şahsiýetleriň taryhyny öwrenmeklik, olaryň ýazyp giden ilmi işlerini, galyran edebi çeşmelerini öwrenmekligi uly orun berýär. Gahryman arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna döredilen taryh ilmini çyňyr çemeleşmek bilen çynnakay öwrenmekligi uly şertler döredilýär. Dünýäde özüniň döwletleri bilen, maddi we ruhy gymmatlyklary bilen tanalan türkmen halky öz döwründe beýik şahsiýetler hem ortağa çykarýar. Şeýle şahsiýetleriň hataryna Horezm Şalar döwletiniň görnükli şahsiýeti, görnükli sultany, ýagny döwletiň öz başlyklygyna ýetmekde, döwletiň güllä etmegine oňoýly goşun şahsylaryň biri hem Sultan Tekeşdir. Alaeddin Tekeş Anuşteginiler nesil şahalygynyň wekili bolmak bilen İl Arslanyň ogludur. Entek İl Arslan Horezm Şalar döwletine, ýagny Könürgenç türkmenleriniň döwletiniň hökümdary döwründe Tekeş Oğuzlaryň gadim mekalarynyň biri bolan Jent şäherinde hökümdarlyk edipdir. Ana şol Jent şäherinde onuň kakasy İl Arslan hem entek döwletiň hökümdary däl döwründe häkimlik edipdir. Ýagny atsyz döwründe İl Arslan hem şol Jent hökümdarynyň häkimligine geçipdir. 1172-nji ýylda Könürgenç türkmenleriniň görnükli hökümdary Edermen Batyr İl Arslan aradan çykýar. İl Arslan aradan çykandan soňra onuň oglarynyň arasynda tagtyň mirasdarynyň kim bolmalygy hakyndaky dawaly meseleler ýüze çykypdyr. Näşeýle ýagdaýda İl Arslanyň, ýagny egindeşleriniň aglagasy ören edenli, söwüş ukyplaryndan gowy baş çykarýan Tekeş gollapdyrlar. Emma muňa seretmezden 1172-nji ýylda İl Arslan aradan çykandan soňra onuň şol wagt Gürgenç şäherindäki ogly Sultanşa tahta geçýär, özüni Könürgenç türkmenleriniň döwletiniň hökümdary, ýagny Horezmşah diýip oglan edýär. Hemde dogany Tekeşe Jent şäherinden Gürgenç şäherine gelip özüniň häkimligini ikrar etmeligini, ýagny oňa ýöparlyk kasamyny etmeligi ündäpdir. Ana şol dawaly meselelerden Tekeş özüniň bir ukyby başarnygy bilen, watan söýüjülük duýgusy bilen dowlat häkimiýeti el almaga çalyşýar. Şeýlelikde Sultan Tekeşiň Horezmşalar döwletine, hatda Horezm ýerlerine gelmegi bilen sultanlyk tagtyny el alyp ýurdu häkimiýetini dolandyrmaga başlaýar. Horezmşah döwleti barada, onuň şahsiýeti barada köp zat aýsa bolýar. Ziya Bunyatow köp iş etdi şu Horezmşahyň sultanlaryny öwrenmekde. Çeşmeleriň içinde Günnogor akıllarlarım, şu döwürde ýaşap geçen, mesele maýdalar Raşideddin Vatvat, İbn Asir, Ravende, Zahariya, Kazvini ve başka da ençeme çeşmeler şoň ilmi dolanşygy giýdiripdirler. Tekeşiň 1172-nji ýyldan 1200-nji ýyla çelli eden hökümdarlygynyň başdaky 20 ýyly ýurdun içindäki agzalalyklary aradan aýyrmaga, ýurdun içinde berk düzgün nizamly goşun düzmäge, şeýle hem döwlet dolandyrşyny kämilleşdirmäge gönükdirilýär. Elbetde Sultanşah bilen onuň dogany Tekeşiň arasyndaky dawalary epesli wagt uzaga çekipdir. Emma şol mesele 1189-njy ýylyň 4-nji iýulynda Tekeş Horasany ýöriş edýär, şeýlelikde öz dogany Tekeşiň hökümdarlygyny ikrar edipdir. Näme şonuň üçin hem 1189-njy ýylyň 4-nji iýulynda Horasanyň Radekan şäherinde Tekeş sultanlyk täjini giýmek dawarasyna gatnaşýar. Näşeýlelikde ol sultan diýen derejäni alýar. Şonda taryhy çeşmelerde Tekeşe bagyşlap ençeme şahyrlaryň düzen kasidalary, odalary, rubaglar saklanyp galypdyr. Ençeme güne çeken bayramçylyk dawralaryndan soň 1189-njy ýylyň güýz aýynda Tekeş Horezme dolanýar. Könürgenç türkmen döwletiniň bir hat uly derejelere ýetenligini şu döwürde ýazylyp gidilen çeşmeler, soň taryhçy alimlaryň gallaryň bir näçe edebi medeni mirasyny açyk görüňde hem dogry göz ýetirýär.
Şeýle tarihçilerin biri Reşideddin Vatvat şu döwürde hakyky ol İlarslanın köşkünde katip bolup işleýär. İlarslan ýogalandan soňam Tekeşiň tahta çykmagyna, Tekeşiň hökümdar bolup saýlanmagyna özüniň ak patasyny berýär. Ol özüniň ak patasyny bermek bilen her bir şahyr, her bir hutbaçy özüniň hünärine görä, özüniň elinden gelýän işine görä hormatlap, syýlap, serpay bilen Tekeşi gutladylar. Men bolsa ýaşymyň garramagy bilen şu wagtky döwürde bir halymyň tapdan düşerligi üçin şejagaş rubagalar, goşgu setirler bilen Tekeşi mübareklemene geldim diýip Tekeşiň huduryna gelýär. Ol şonda Sultan Tekeşe ýedlenip şeýle goşgu setirlerini belleýär. Ataň ýylyň ýetmedini ýetirdi. Qakan adyllıktan işler bitirdi. Bagtyň çugup saňa dönli sultanlyk, indi nämeseň et, nowat seninki diýip belleýär. Ene şu rubagylary ýazmak bilen Sultan Tekeşe bir sultanlygyň eline gelmegi, İlarsanyň dowamy hökmünde qakan dolandyran, galyran wezipelerini, baýlyklaryny dowam etdirmekde. Şol hadinany dolu gowy saklamakda, döwleti dolandyrmakda, ähli gowy işleriň saňa ýar bolmagyny arzu edýäsip şeýle goşgu setirler bilen Sultan Tekeşi mübarekleýär. Sultan Tekeş bolsa özüne bildirilen anama sag bolsun aýdyp Reşideddin Vatvada syýla serpay sowgat gowşuryp onu öz ýoluna uğradýar. Ana şunun ýaly Sultan Tekeşiň bir hökümdarlyga gelmegi bilen, sultan bolmagy bilen şeýle uly dawaralar bilen belenip geçilýär. Hatda Bagdad halifaty hem özüniň huduryna çagyryp şol wagtda bir hemme dünýä döwletleriniň içinde sultanlaryň ikrar edilýän wagtynda şol ýere çagyryp öz adyna sultanlygyny dolu kabul edip öz adyna hutba okudylýar. Ene bulam eýem bir Tekeşiň diňe bir öz ýyliniň, halkynyň içinde, ýurdunyň içinde sarpalanýan, hormatlanýan hökümdar däl, dünýä ýüzünde, hatda Arap haliflygynyň dolandyran döwründe de şolaryň arasynda da bir sultanlyk hökmünde kabul edilenini görkezýär. Reşideddin Vatvadyň bellemegine görä, şu Sultan Tekeşiň dolandyran döwründe alymyň, bilimiň, bir medeniýetiň ösendigini görkezýär. Ýörüýte Mamurlar Akademiýasynyň dolandyrjysy şol döwürde dowam etmek bilen her bir köşküň içinde oturýan han, begdadalar, emirler, sultanlardan bir aýratyn wezipe hökmünde dünýä dilleriniň hemmesini suwara bilmeklik ýörüýte wezipe edilip goýulypdyr. Ondan başga da şahsiýetiň kemala gelmegi üçin bir oňoýlykylyk häsiýetleriniň jemlenmegi üçin ýörüýte höwetdeşlik gepleşikler geçirilipdir. Ene türkmen halkynyň bir aýratyn bellemeli jaýdar sözleri bar. Her bir halk özüniň orta çykarýan şahsiýeti bilen häsiýetlendirilýär. Ene şu şahsiýetleriň häsiýetlendirilmegi bir döwletiň içinde döwrüň dowam edýän wakalaryny, durmuş ýagdaýyny, halkyň ýaşaýyşyny, şol döwletiň nähili dolandyrylýanlygy barada şahsiýeti göreninde aňyp bolýar diýip belleýärler. Hakykatdan hem döwrüň şahsiýetleri onuň öz taryhyny şolar bilen baglanşdyryp alýarlar. Şolaryň dolandyran döwrüni, şahsiýetiň bir edermelligini görkezýän asylly nuskalaryny görmek isleýärler. Ene Tekeş şeýle asyllyk häsiýetler özüne jemlemek bilen döwletiň hatda şol öz inisi Sultan Şanyň hökümdar bolmagyna garamazdan oňa käbir ýerleri alaýtady. Nusoy, Durun, Abywert, Saragys, Merew ýaly şol ýerleri dolandyrmaga häkim edip belleýär. Şol wagtda hem Sultan Şa Tekeşe hem goşmaça kömek bermäge we oňa dogly tabirligini boyun alýar. Tarihi maglumatlarda ýagny Harizmşalaryň köşkünde, Tekeşiň köşkünde Diwan-ı al-İnşa wezipesinde ýagny döwletiň hökümdarynyň diwanynyň katibi wezipesinde ýörüýte Bahaweddin Muhammed al-Bagdadi adly ören ussat adam işläpdir. Ana şonuň hem ýörüýte Harizmşasy Tekeşiň beren buýruklary, onuň çykaran kararlary, şeýle hem goňşy döwletleriň hökümdarlary bilen ýazan hatlarynyň nuskalary saklanyp galypdyr. Ana şol nuskalary hem jemläp resmi hatlar diýip ýörüýte bir kitap ýazýar. Şol kitap hem
Könürgeç türkmenläriniň döwletiniň Harizm şahsy, ýagny Anuştegenileriň nesliniň wekili Tekeşiň dolandyran döwür hakynda gymmatly çeşmeleriň biri bolup durýar. Alaeddin Tekeş ilkinji nowatda ýurduň içindäki ykdysady hemde syýasy ýagdaýlaryň çözülmegini, ýurduň içindäki sowdanyň halkara kerwen ýolunyň östürilmeginde görüpdir. Şonuň üçin hem şul Könürgeç türkmenläriniň döwletiniň esasy şäherleriniň biri bolan, ýagny Oğuz türkmenläriniň gadim mekany hasaplanan Jent şäherine aýratyn uly ähmiýet beripdir. Çünki Jent şäheri ýurduň ykdysady we syýasy durmuşynda uly orun tutupdyr. Ziya Bunyatyň bellemegine görä şu Harizmşahanyň tagtyny dolanmakda harby guramaçylyk işleri edil Seljuklaryň hyýaly bolup geçipdir. Hatda diýe görýär şäher häkimi ýa-da aýdaly gala goşunyň ýolbaşçylary, hatda aýlykly tutýan ýolbaşçylary ýa-da aýdaly mamluklary satyn alyşy barada hususy gorowçular etmekdedir. Hemmesem Sultan Sanjarda şol bolup geçipdir. Tekeş haçan Gapçaklar bilen, Karlyklar bilen, Türkmen baýatlar bilen hem gatnaşyp geçirilerine şol Sultan Sanjaryň adyny ulanýardy. Meselem baýat Türkmen gyýydyň Terken hatuny öýleneni şonun oğul bolýar. Adyna Muhammed takýar ýöne. Onun ikinci adyny lakam diýerler. Sanjar 2 diýip berilýär. Şeýlelekde Sanjar ýene de şutaýda peýda bolýar şol ad. Sultan Sanjaryň umumy harby guramaçylyk ulgamy, onun geçiren reformalary şo ýene de gaýtaranýar ýöne Harizmşah döwletine. Muny atsyzdan başlaýar, soň ýylarslan, soň bolsa Tekeşem şonýaly dogam edýär. Tekeş doğrudan hem ulu şahsiyetleriň biri hasaplanýar Harizmşahda. Hatda Bartels, Bertels beýleki Rus alimler hem durup geçipdirler. Tekeşiň mawzaleyini öwründe köp işler geçiripdirler. Hatda aýtdylar şolaryň bahasyny da beripdirler diýip. Bulaň mawzaleyler diýip esasanam Türki Eýranyň aramgahynyň sintezi diýär. Sintez bolany garym gatymyny diýär. Şonu ýa gümmedleri hem beýlekilerden azıcık tapawutlanýar. Tekeş ol pelwan, gahrman Harizmşahany dolanýardyr. Onuň Urgançda hem köp iş edipdir. Zakariya Kazvini'nin aýtmagyna görä şol Hazarapsda diýä hemmesi diýä harby ýyllaryň aşagyna dogulupdyrlar diýä. Galçy bilen naýlaňam süýdün içen ýigitlerdir diýä. Şo näme diýmek? Döwletiň özi dolanmakda demokratik döwlet diýip hasaplanýar. Demokratik bolany döwletiň ýolbaşçylary harby şirketler ýolbaşçylyk edenler şonu demokratik diýerler. Tekeşiň dolandyran döwründe Harizmşahlar döwletinde ýörüýte köşkde alimler işläp alymyň durly pudoklaryny ösürmäge goşant goşupdyrlar. Ana şolaryň içinde 1197-nji ýylda Fahreddin Razi adly ýadyjy alimlaryň 57 ugruny birikdirýän alımlaryň ýygynnysy adly eserini ýadýar. Şu eseriniň özünde hem gönlüni Tekeşiň dolandyran döwrü barada has içgin durup geçýär. Hatda şol Tekeşiň dolandyran döwründe durly dillerde kitaplaryň çap edilenligini, özüm dünýä döwletleri bilen hasam ilçileri alışmak, ilçileri bermek, birek bilen goňşy döwletler bilen gatnaşyklary saklamak, hatda diplomatiýa meselesine ul üns berilýär. We Könürgeç Türkmen döwletiniň bir goňşuluk desturuny ýerine ýetirenligini, döwletler bilen deň hukukly gatnaşyklary amala aşyranlygyny hem belleýär. Özüm şu çeşmelerde berilýän maglumatlara görä, şol döwürlerde Beýik Seljuk imperiýasynyň tabirliginden çyksa da dünýä döwletleri bilen tabin döwlet bolmagyna garamazdan Könürgeç Türkmen döwletiniň sultany Tekeş şol wagtky Garaxtaýlaryň döwletine belli bir derejede paş tölemeklik hem ýoly goýupdyr diýip bellenýär. Eýen bul onuň bir kiçik öwlüligini, adamkärçilik sypatlarynyň barlygyny, bir ula bir syla hormatyň edilýändigini görkezipdir. Tekeşiň dolandyran döwründe, ýagny ýurduň içinde laýtada döwletiň çägini giňeltmekligi ul ünsberýär. Serket ýaka şäher bolmak bilen Jent şäherine özüniň ogly
Nasreddin Malik şany veli ýani häkim edip berlepdir. Şeýle-de Bahaweddin Muhammed al-Bagdadynyň eserinde Sultan Tekeşiň beren ferman saklanyp galypdyr. Şol fermanda şol Jent şäheriniň sowdasynyň, onuň ykdysady hemde beýleki meseleleri bilen baglanşykly ençeme meselelere seredilipdir. Şonda berilýän maglumata görä, ýagny Bahaweddin Muhammed al-Bagdadynyň eserinde Sultan Tekeşiň Jent şäherine öwränul ähmiýetiň berilmeginiň onuň gündogordan Harizme gelýän halkara kerwen ýolunyň ugruna yerleşýänligini, ýagny şol kerwen ýolunyň Jent şäheriniň üstünden geçýänligi Tekeşi aýratyn gyzyklandyrypdyr. Çünki şol berilen fermanda Jent şäherine gelýän sowdagarlaryň haýsy milletiň wekilligine ýa-da onuň haýsy dine uýýarlygyna seretmezden şolaryň ählisiniň emlaklarının hem janynyň goralmagyny, olaryň emlaklarının şeýle hem kerwen ýollarynyň düzgünli hereket etmek üçin ähli zerur şertleri görmegi, ähli ýollaryň awadanlaşdyrylmagyny, türlü garakçylardan we beýleki talaňçylardan arasalanmagyny şol Jendiň häkimine şeýle buyruk bilen tawsyrypdyr. Ine şunuň özü hem Jent şäheriniň bir beýik ipek ýolunyň ugrunda yerleşmegi bilen şol ýerdäki gyzgalaňly sowdalaryň artmagyny, ol ýerdäki dürli milletiň wekilleriniň hem şo ýere gelip arkaýyn sowda etmägi, özüniň harytlaryny hem de şol ýerde öndürilen harytlary satmagy uly mümkinçilikler döredipdir. Şeýle hem Sultan Tekeş döwründe Könürgenç türkmenläriniň döwletinde düzgünli manat dolanşygy hem hereket edipdir. Ýagny Sultan Tekeşiň adyna Buhara şäherinde ýa-da bolmasa Irakdaky Seljuk türkmen döwletinde Sultan Tekeşiň hormatyna altyn dinarlar zikkelenipdir. Munyň özü bolsa şol altyn dinarlaryň zikkelenmegi döwletde ýa-da daşar sowdanyň örňemegine uly tergi beren bolsa beýleki bir tarapdan şu Irakdaky Seljuk döwletiniň hem Könürgenç türkmen döwletine belli bir derejede tawilligini görkezýär. Tekeşiň döwründäki goşuny 150 müňe daga ýetýärdi. Onuň ogly Muhammed ýa-da Sanjar II'ň goşuny 400 müňe getiripdir Muhammediň. Ana şeýlelikde Çingiz Hanyň öňüne 129 müň goşunyň öňüne 400 müň goşun çykarmak olam bir ullukan da şeýlelikde şu döwürlerde şeýle kesitlenipdir. Urgançda da diýe kassap bolsun ýa-da dukançy bolsun ýa-da nançy bolsun şolaram uruş başlaýan wagtyna derrew harby eşiklerini geýýän ekenler. Tebäbi şol Urgançda hem harby yaraglary ýasamakda ýörüte usuhanalar bolupdyr. Ana şu usuhanalar yara bejerip şu iýlata hem hop awanyna paýlar ýaly şolar işlepdirler. Tekeş dolandyran döwründe harby ulgamy, ýagny umumyň Harizmşalar döwletinde görüşmek usulyny bir aýratyn usullary ünsürpdirler. Esasen Harizmşalar döwletinde Sewuşdyň goty 3 ugra bölünipdir. Birinji ugry goranmak, ikincisi bask etmek, ýagny duýdansy duran ýerden duşmanyň haýwa tatyp ýyda serpikdirmek, üçüncüde eýem dolu ýeňiş gazanmaklyga ymtylyş döredilýär. Birincide badandan belli bolşýaly ýurtyň çägine Sultan Tekeşiň gönlüň özüniň ýolaşylyk etmegi bilen goşunyna uly üstünlikler gazanylýar. Ýagny şol goşunyň çägini giňeltmek, döwletiň çägini hasam ýokary derejelere çykarmak üçin şeýle goşunyna bir tertip düzgüni ýola goýupdyr. Olara islenlik wagtda iýmeti, islenlik wagtda ýaragy, islenlik wagtda olaryň gerekli bolan beýleki maddi zatlary üçin edipdir. Ine şolaryň esasyna Sultan Tekeş olary nirä gidenni hiç bir zada zar etmeýär. Şeýlelikde harby sunugatynyň bir ösün ugruny birinji şerti bilen goranmaklyga çalyşýar. İkincisinde eýem ol adyndan belli bolşýaly bir aňyrdan gelýän duşmanyň ýerlerini öwrenip ýetişmezden öň, hatda şol sewuş meýdanyna girmeden öň sewuş tilsimleri bilen gönlüň gelmäke, sewuşa girmäke ýadar ýaly duşmana bir şeýle tilsimler ulanýarlar. Üçüncüsinde bolsa ýeňip geçmek, eýem şol ýeňiş gazanmak bilen hemme dünýä döwletleriniň arasynda duşmandan ýeňiş gazananyny,
jar etdirýär. Ýörite munyň üçinem ýeňiçin haty diýilýän Fetih atly hat dolandyrylýar. Şol haty tutuş tebit merkezlerine, tebit döwletleri aýaýradyp ýeňiş gadananlygyny aýan edýärler. Eýem şunuň özü hem dünýä döwletleriniň beýlekleriniň ikinji gezek şu Köndürmüş Türkmen döwletine goşun çekip gelmeğine gorku döredýär. Ene şeýlelikde Söwüşiň harby ulgamyny 3 tane ugurny ulanypdyr. Ene şu tekeşiň döwründe de şu 3 ugur has aýdyň doýulýar. Şeýlelikde döwletiň çägini geňeltmeklikde, hatda şol döwletiň çägini Iragyň çäklerini eltip ýetmeğine bir şert döredipdir. Ortasır tarihçilerinin ençemesi tekeşiň ören adalatly özünün garamagyndaky raýatlara adyl çemeleşerligini, söwdegärleri, ilim bilim adamlarynyň elmudama howandary bolanlygyny görkezýär. Tarihçi İbn As-Saî özünün Jami al-Muhtasar adly eserinde şeýle maglumat getirýär. Harizmde, ýani Gürgenç şäherinde Sultan Tekeş uly medrese gurdurdy hemde kitapxana saldyrdy. Ne şol kitapxana hemde medreseniň sanlanlygy hakyndaky maglumat Sultan Tekeşiň ilim bilim adamlaryna kitaba ören uly hormat goýarlygyny görkezýär. Şeýle hem Sultan Tekeş döwründe amaratçylyga, binagärçilige aýratyn üns berilipdir. Şol puwdaklar gülläp ösüpdir. Muny ine häzirki wagtda biziň göz gowanjymyz hasaplanýan, ata-babalarymyzyň uly bir mirasy hasaplanýan Könürgenç şäherindäki ajaýyp ýadgarlyklaryň hatarynda Sultan Tekeşiň aramgahynyň saklanyp galmagam görkezýär. Gürgenç şäherinde özüniň ajaýyp aramgahyny gurdurupdyr. Şol aramgahyň arxitektura aýratyrlyklaryny belläp geçmeli. Özüniň iň bir gadymy arxitektura däpleriniň şol çadyr şekilli gümmezi, şeýle hem 11,5 metre ýetýän, ýani içindäki iňe dördül meýilnamalaşdyrylşy ören täsin, ýaşyl hemde gök renkleri bilen bezelen gümmeziniň şu asmanyň rengi bilen şu sepleşip gidýän derejede gurulmagy ören bellerlikdir. Bu bolsa şol döwürde binagärçiligiň, arxitekturanyň ören ösenligini görkezýär. Tekeş ilkinji gezek harby derejede özüne aýratyn hususy gwardiýasyny döretdi. 10 000 çenne dagy goşun ýetipdir şol. Esasanam özüni goramak hem onuň başgalasyny goramak üçin işlepdir. Gorapdyr. Halifatda da Bagdady goramakda Samara şäheri bardy. Ana Samarada oğluň galasy diýdiler şoňa. Birden Bagdadda goğluň tuzurdy ýa bir näzarçylyk bolsa, şol Samaradaky goşunlar getirilirdi. Olam 130 kilometr gol oýnady. Edir şol ýaly Ürgenji bolsa, goryan Hazarapsam, edir Samara ýaly şo taýda kynçylyk ýagda düşen wagtynda şol aňardaky goşunlar getirilip, derrew parahaçylyk derejesine getirýärdiler. Mamluklar hem ol saklardy, tejribeli, ol söwüşi gören kimim dayanajak ýaly serkerdeler bolupdyr. Edil Salahaddin ýaly halky diýip bir goşun bardy ol. Şoňda şu halkaly hiç kim bar bilen ýöne ol her ýylda şo halkan goşunlar çalyp duran eken. Sebäbi käwirler yaralanýar, käwirler ýam ukypsyz bolýar söwüşi. Ana şoň üçin oň ýerlerine olsa täze ýigitleri goşurdylar. Şeýtirip olar onuň halka hemişe berk bolardy. Harby gullugam gowy ederdi. Sibit al-Jawzi adly tarihçi şeýle maglumaty getirýär. Ýagny Sultan Tekeş bir gün öz köşkünde Ud adly kirişli saz guralynda saz çalýarka, ýagny oňa ýörite bir duşmanlar tarapyndan şonuň janyna kast etmek üçin bir gizlin adam iýerilipdir. Ne şol gelip ýa Sultan Tekeşiň saz çalýanyny görüpdir. Hemde şol sazynda aýdym-aýdanda men seni tanadym, gaşda janyň halas et diýen ýany sözler bar eken. Sultan Tekeşiň janyna kast etmäne gelen adam ýanky sözleri eşitip tiskindi hemde gorkup gaçdy diýär. Ne şonda şol köşkdäki sultanyň jan penalary onu tutup cezalandyrýarlar. Ne şeýle rowayatyň saklanyp galmanyň özem Sultan Tekeşiň dogrudan saz guraly bilen meşgulananlygyny, saz çalanlygyny, hatda aýdym-aýdanlygyny
dolu tasdiklaýar. Köndürgönjüň taryhyny, ilimiň, bilimiň, medeniýetiň merkeziniň merkezi hasaplanylmagyna şol ýerdäki Necmiddin Kubranyň bir ýadygärligini mysal getirýär. Necmiddin Kubranyň ýadygärliginiň bir aýratyn bellemegine nasipdigini, tutuş islam dünýäsinde şeýle uly ýol ýörelgeleri, kada kanunlary özüne jemlän beýik şahsiýetiň şu ýerde guburunyň barlygyny belläp geçýär. Bundan başga şol Louisu özüniň ýazyp giden çeşmelerine berýän maglumatlaryna görä Könürgünç Türkmen döwletiniň ýadygärlikleri dünýä ýüzünde öwrenilmäge münasip. Täbäbi onuň ýadygärlikleriniň bedelişi, özüm şol Hasan Tekeş Sultanyň ýadygärligine bir konus görnüşli, romp görnüşli, ýagny kungreleriň bolmagy, onuň ýürüýte renkli, gök renkiniň hiç wagt solmaýanyny, hatda biziň şol ýadygärligiň şuňky günümizde de şol bir durkuny saklap gelýändigini, şol öz eserini syýahatçylyk dowamyna gören zatlaryny ýadga geçirýär. Ine şu ýadgydan görnüşi ýalam eýem Könürgünç Türkmen döwletini bir diňe bir özüniň taryhçylarynyň ýazyşy ýa-da bir alimleriň ýazyp giden maglumatlar galylan eserleri bolman eýsem dünýä syýahatçylaryny, siýasatçylarynyň üns merkezini bir ýere jemläp bilmegi başaran şäher hökmüne tanalýar. Bu şahsiýet barada entek taryhçylar aýdar, köp zatlar sebäbi entek öwrenmeli çeşmelerim bar. Atlar getirilen şolon ulgamy ýöredilenini ol näme aňlady? Ol ýene daýdan parahatçylyk bilen geçenligini Selçuklardan Haryazm döwletiniň emelligini aýtsa bolýar. Hormatly prezidentimizi şahsiýetler öwrenmekde alyp barýan işleri hemişe rowaç bolsun, ullukan sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Şeýle uly mümkinçilikleri öredip berýän, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, geçmişde uly işleri bitiren görnükli şahsiýetlerimizi öwrenmäge, olaryň mirasyny geljekki nesillere gorap saklamaga, tutuş dünýä wagt etmäge döredýän uly mümkinçiliklerine gahrman arkadamyzyň köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bähgitli, dünýä ähmiýetli işleri el mudama rowaç alsyn, gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Umuman Sultan Tekeşiň dolandyran döwri barada, Sultan Tekeşiň alyp baran işleri barada aýtmana, bir taryh çeşmelerdäki berilýän maglumatlary bir açyp görkezmäge, aýtmaga münasip şahsiýet hökmüne şonuň üçin hem Sultan Tekeşiň taryhyny öwrenmeklik ilgiderli dowam etdirilse, ondan bir näçe maglumatlaryň üstü açylyp şol maglumatlary Sultan Tekeşiň şahsiýetindäki üstünliklerini has hem baýlaşdyrylsa, ine şu taryh ilmine esas edilmeli wezipeleriň biri. Ine şu Sultan Tekeşiň görkezden edermenlikleri Türkmen halkynyň bir sultanlyk şahsiýetlik mektebine bellemäge münasip. Häzirki wagtda Sultan Tekeşiň taryhyny öwrenmek, onuň bir ýaşap geçen şäheri Könürgünç Türkmen döwletiniň taryhy ýadygärliklerini öwrenmek, umman döwletiň ýaşaýyş durmuşyny, döwletiň halkynyň ýaşaýyşyny öwrenmeklik iň wajyp meseleleriň biri. Biziň mehriban arkadagymyz şeýle beýik döwletleriň taryhyny öwrenmek bilen, taryhyny bir has içgen maglumatlar bilen baýlaşdyryp halkymyza ýetirmeklige, şahsiýetlerimiziň taryhyny ýaşlarymyzyň aňyna ýetirmeklige uly wezipeleri, jogapkärçilikli uly mümkinçilikler döredýär. Mehriban arkadagymyzyň Türkmen halkymyzyň taryhyny, şahsiýetlerimiziň taryhyny öwrenmekdäki bize bildirýän önämli ödäp, biz hem öz geljegimizde ýaşlarymyzyň arasynda, halkymyzyň arasynda döwletimiziň taryhyny, däp desturuny, milli edebiýaty, edebi medeni gymmatlyklaryny, şahsiýetlerimiziň taryhyny has içgin öwrenip halkymyza ýetirer. Mehriban arkadagymyzyň şeýle döredip berýän mümkinçiliklerini, taryhymyzy ösdürmekdäki bitirýän hyzmatlaryna köp sag bolsun aýdýas. Jany sag, ömrü dok, belent başy aman bolsun.